seyran içinde. Ey yaranlar, musulmanlar, bir vice seyran içinde 32 kişi gördüm, ol Şah-ı Merdan içinde. Olara berdim salamy, sordular sağlık kelamy. Şeyh Seyyid Mevla Cami, ol 7 sultan içinde. Sultan Veys Pehlivani, Hekim Ata Süleymani, Hoca Yusuf Hemedani, ol Şah-ı Kengan içinde. Türkistan eyesi server İmam Kazım, İmam Cafer, Yahya bilen Nuh peygamber, Beyazıt sultan içinde. Gözel pirler, gözel yarlar, çektiler bu yolla darlar. İmam Rıza, Şah-ı pirler, nice gözel can içinde. Mağtım uly, sırrım çoktur, men neyleyin, açan yoktur. Ölmek hak, dirilmek haktır. Okudum Kur'an içinde. Şipa ver. Bu çöllere meyle garip halıma, alemni yaratkan Subhan şipa ver. Çok izali dertli şirin canıma, ya Mustafa Fahr-ı Cihan şipa ver. 12 imam bir-birinden server, 7 veli yaran olup medettir. Meşhed Garababa, ya Şiş Peygamber, Hasan Hüseyin Şah-ı Merdan şifa ver. Nuh Peygamber nazar eyle bir nefes, ömrümü bu Huda geçirdim ebes. Zekeriya Peygamber, ya Hızır İlyas, Kovus Kıyas Musa İmran şifa ver. İbrahim'in candan ayrılı tabi, Kabe baran hacı tapar sovavi. Gara alem ata, ya Halet Nebi, gözlü ata Baba Selman şifa ver. Oğul devletini bermen egesi, aydınna bir nişan yoktur nevası. Döv perinin ansın, cinsın padişası, sultan bolan Şah Süleyman şifa ver. Özün doğru gölle, ya Rabbim Celil, barçanın rızkını özün sen kepil. Ya Davud, ya Cercis, İbrahim Halil, Ebu Bekir, Ömer, Osman şifa ver. Da deylep tilimden kılınım pıganlar, yaş yerine aktı gözümden kanlar. Harezm yurduna yatan cananlar, İsmi Mahmud er pelvan şifa ver. Mevlam yetir meskenime, yurduma, yüzüm düştün arslanma, gurduma. Mağtım ulu aydar menin derdime, dünyanın tebibi Lukman şifa ver.
Kakalar barada goşkuy. Ece hakta ýazylypdy kän goşkuy. Ýazylyp ýör, ýene de kän ýazylar. Ýöne kaka hakda ýazylanok kän. Nädip beýle pese gaçdy kakalar. Hawa ýok diýjek däl, ene mukaddes. Syýlamaly, ejeleri söýmeli. Ýöne diňe ejeleri däl, eýsem kakalarymyza da sawwal diýmeli. Ece ak süt berdi, hem mehr berdi. Ýöne kakamyzam şonça söýenler, ece giýje ýatman, hugdulän bolsa, kaka giýjelerine gala bolanlar. Kaka bolmak yeňil ýelpay däl ahyr, hem mehirli, hem gazaply bolmaly. Çağa terbiyesi näzik mesele, käsögüp, käsüyüp, öwsüp durmaly. Ece ekläp saklap, goşmaly sana, kaka galan işi, boynuna alýar, oğlu haýsy ýolly, geljegini çık, dost ýar kim, barın bilmeli bolýar. Ece hakda kän ýazylýar goşgular, kaka hakda köp ýazmaga hajat ýok. Diňe kakaň üçin gow ogul bol, kaka şondan başga kän zat isläno. Sirgider. Köp namardy, mal beripsin, sen dünýä. Gözü gökde, gaýgysy ýok, sirgider. Hana aklyň, oda düşüp yan dünýä. Ne mertler var, ýoksullukda, hor gider. Az ömrüňi sürseň elwan aşratda, soň şirinjan galar uzyn hasratda. Akmaklar bu ýerde, galar gaflatda, akyl bolan öz gamyny ýergider. Näler görnür? Seyle deliň bu jahana, jahanna näler görnür? İskender, Cemşit sallyran, beýik binalar görnür. Bişeler şiir pelengli, gülguzar nowça bilengli, gün düşmeyen ter öleňli, çeşmeli çağlar görünür. Yaradan bar etti yoktan, dağlar dünya sürür çoktan. Sorsan havar berer noktan, garragan ağlar görünür. Çağlan yalan dünya, çağlan. Ne gülen galar, ne ağlan. Gar yağmurlar, burcu bağlan. Kemerli dağlar görünür. Serinden dumanı gitmez. Eyyam geçip yere batmaz. Garrayıp kalmaz. Ölmez, yitmez. Gorgonlu dağlar görünür. Ne külve galar, ne çeten, senemler
seyledi ötön, totuy, belligilmesken tuton, hovaly bağlar görünär. Magtym uly, kim mar ölmez, acal doymaz, zemin dolmaz, asman inmez, yer çöwrülmez, gün yörüyor, aylar görünär. Nurana düşmez. Gözlerimnin rowşany ajap nurana düşmez. Bagy erem gülşeni pan jahana düşmez. Boş koyup sen bu seri urdy aşkın eseri can şehrine bir peri badır dükana düşmez. Söwdüğüm şirin canlar, ol perige gurbanlar, küllü aşık hayranlar, ataş sudana düşmez. Men pakyram, neyläyin, derdi halim söýläyin, yarım tarif eyläyin, gayri zıvana düşmez. Türkistanlar hayalim, açgıl tanrıyım, sen yolum, hicran dargıdan salim, däli ummana düşmez. Sıyadır biten gülü, emma şirindir tili, deşt içre Arap iyili, adil permana düşmez. Gözüm görmüş Hindistan, İran hem Owanistan, Umman, Hadar, Dehistan, yürsem mizana düşmez. Mert jigide ber gayrat, veyrany, kılgılabat, ötkür kılıç, arabat, pel yamana düşmez. Kavla tutar men yüzüm, galat imestir sözüm, magtym uly dir gözüm, gayr vatana düşmez. Ekip geçti. Owan adam, inni dünya. Bu dünyanı ekip geçti. Her peygamber bir kes baştı. Kessin devam edip geçti. Bela gelli, lenber. Dua kıllı, anvar. Öldüğüründen oh peygamber. Neccarişin turup geçti. Ezrail'e canın veren, anın bilen söhbet kuran, cennet içre diri giren, İdris köynek tikip geçti. Ta İsa gelince daim, Eshab-ı Kehf yatar gayim, Hakkın yoluna İbrahim, canın oda yakıp geçti. Zat-ı egri gönenmedi, asla doğrular dönmedi. Gurt Eyyub'un tenin idi, iblis şönçe nikip geçti.
Süleymanyň alyjahy 400 gurular bargahy, ansın jynsın padşasy, ol hem zenbil dokup geçti. Turda dir düşer yolu, raday dışar Huda bile asasın götürüp gola Musa goyun bakıp geçti. Kabis dağının burnuna, oğlun tapmadı ornuna, Yunus balığın karnına, ente subhan okuyup geçti. Kengan içinde 40 yıllap, gize ünlüyüz, doğa ilap, Yusuf'un kâkilin zarlap, yol üstüne Yakup geçti. Hurma dörap, höş gagaştan, el bilen, ay böl arştan, Resulullah, ol Kureyş'ten ne cephalar çekip geçti. Allalar cennet eyvanın, hak yolloş etti imanın, bir neçe amamlar ganın Kerbela'da döküp geçti. Sözüm yok o hak dostuna, kâr etmez dünya mestine, düşman cephası dostuna, üysüz yerde bokup geçti. Mağtımuli her kim hastır, işi dergah ahlastır, bize olardan mirastır, her dostuna delip geçti. İyiliňni gel köngül, men sana öğüt bereyin. Irak kılma, görer gözüm iyiliňni. Gymmatyny açyrma, yerin ne sözlü, uzatma ol her näkese tiliňni. Doğa ilep, hayır sözlep yaşaňyn, hormatly ol gözeliliň şowun. Yazdırmagıl, mäkäme ile uşağın yeri vardır, acap sakla biliňni. Çağırılmaz jayda görünme, barma, başarsan sopuyunun yüzünü görme, pikir zikrin dünya malına verme, karuna uşatma, tutgul päliňni. Sözüne ber jogap, herkes sorasa, özüň irak eyle, namart görese, bir miskin telmurup, yığlap garasa, baha vurma, mut derin malyňny. Gorkma namartlaryň köp diýip sanyndan, gara görse, bar geçer janyndan, uğrun tapsan, ötmä wergil ýanyndan, bahillerden irak eyle ýoluňny. Akıl baş köpdür, akıl kesen azdır, dağıtma şerap, uzak işsen, ol azir, mert köňlüne daim bahardır, yazdır, Mecnun umman içre salma salyňny.
Mağtım uli, akıl başımdan uçtu. Akvalım yatıptır, dövletim göçtü. Pir kadılar, para istep, gol açtı, haram eyle, emma bermeme pulunu. Çıkardım çennen. Celil ey, cebbar ey, özüň bilersen. Jahan içre jürmüm çıkardım çennen. Ben nemen, ne kılsaň özüň kılarsen. Günähim güýç alyp bassy gün-günden. Derýähinden derman dileneyniçe. Uzun ömrüm sagyn sarp etdim hice. Yük agyr, ýolara garanky giýje. Can hem jewlan urar, çykmagy tenden. Rahrew idim, mande bolup otyrdım. Keremiňe sığynyp pena getirdim. Yollaşım ýok etdim, ýolum yitirdim. Nefsin sapdan etdi, şum şeytan dinden. Hasılym usyandyr genneligimden. Ölüm asan erer zinneligimden. Hıcalata gallym benneligimden. Saňa laýyk amal gelmedi menden. Hasret bile geçdim, hayrana gallym. Dergähiň dallydyr, sığınıp geldim. Nefs ile şeytanın paymaly bollum. Eýem, sen lütfedip gutorgul ondan. Ihlasym ary kıl, yalanım ýok et. Tilimi deraz kıl, yüzümü ağ et. Hatardan hyfz eyle, haramdan päk et. Tawpygyň ýar eylep, towa berçinden. Mağtym guly, aşnalyk ber, ışk ile. Synama sır bile, çeşme eşk ile. Amalym aňlasam, gallym müşküle. Yerim ýok aýrylyp, bararga senden. Ovazım. Ey pelek, nadan pelek, dinle meniň ovazym. Dünýäwi weýran pelek, eşdermisin bu sazym? Hyýal bir iş bitirmez, goly näse getirmez. Her bir aşyk götermez, agyrdyr ışkyn arym. Şeýle zaman gardaşlar, ağardy sakal başlar. Asmanyna uçan guşlar, köllerde guwa gazym.
Bu dünýä bir bazardyr, kimse görmäge zardyr. Sayyat golunny hardyr, menim gözel şabazym. Ýördüm ykbal ugrunny, sepil dünýe barynny. Tiru keman ornunny, dillen çykan elfazym. Dünýäniň şiiri kerkdir, şalary mesken erkdir. Tuttuk binayım, berkdir, ajaýypdyr afzalym. Jahaniyan nirişkim, ummana döner eşkim. Tylla tagtym, hem köşküm, olur ki serferazım. Alem royi günnödür, dünýä derdi mennedir. Behişt içre bennidir, ol gözel dilnawazım. Göwün bir hyýal almış, hyýal içre uyulmuş. Jahana pida bolmuş, yerden çykyp firdewsim. Bir arzym suhanadyr, dert ayan lukmanadyr. Arlar perwanadyr, zaban içre asalym. Men köýen bagty gara, ışk kölünne biçäre. Gowşursa gözel ýara, budur haqa terhosym. Baştan syýlasa Huda, külli alem bor pida. Men bir gardaşdan juda, bilgey sen imtiyazym. Şeýle bolly zamanlar, şehit bolly köp canlar. Keniz bolsun cenanlar, budur ýara niyazym. Mağtym guly ilinme, bilbil sayrar gülünme. İyil ulusun dilinme, menim miskin hadisim. Döwür beýle däldir. Dünýä döräp, heniz şeýle ajaýyp döwür bolan nädir. Emma käbir naýynsaplar özlerini ähli aýyplaryny döwrüň üstüne atýarlar. Ýaşullar Sowetiniň maslahatyna dar gojanyň aýdanlaryndan. Agyýd näme? Hanmydyň sen? Geýin ýersiň beýlegimmat. Her ýalyň iki oýun, her ýüzüň bir bedawat. Her köýnüň bahasyna alyp boljak iki sagar. İllerge ýa, menem geýjek. Döwür şeýle döwür. Gelin näme dänjir ýersiň, çüýredimi öňkü diýişiň. Altyn seni ýigdeltmändir. 40 bolupdyr 30 ýaşyň. Hem pul seçdin, hem garradın, hem diýişlerine berdin jebir. İllere diýe bitem etdik. Döwür şeýle döwür. Aho ýigit, bu näme boluş? Ýeň sen saç iki ujuk. Bu närte oğlun bolsa, salla çekem ýasap boljak. Hana derrew ýyl görmänke, ser taraja tarap ýugur. İller şeýdä, menem şeýdim. Döwür şeýle döwür. Men seni tanabadym. Gözlerine ören tanış. Wi, berdiň gyýdym sen. Saçyň näme ýarty garış. Dördörümün şemal deyse, seslenerdi şowur. İller kesdi, menem kesdim. Döwür şeýle döwür.
Goňşym diýdi toýdan bäri. İş eden oğlumanna. Oğluňanna iş edermi? Üýüň goşu 9 tonna. Ojokda da öwejeti. Balkyllap dur. Bagar. Ah şey diýäse. Biz guraly. Döwür şeýle döwür. Dur gardaş. Atma konwertiň poşta ýaşygyny. İşligini görmesem de serediyin daşlygyny. Muňydyna goluň ýokla. Näme barka için çöwür. Çöwür mene gayrat ýokdur. Döwür şeýle döwür. Şairdinim, eserlerin setir sany çykdy çenden. Kitapların galňadykça ýokol ýarla gün we günden setirlerin arasynda ne ýürek var, ne de bagyr. Şuň köýken besdir maňa, döwür şeýle döwür. Omzy bilen bir gojany kakyp geçdi daýa oglan. Yer köçä sygan okmy, garynjygy doýan oglan. Degmedige ýylanlaram, degmezmişin ömür. O diýýäniň ertekidir. Döwür şeýle döwür. Aýna bakyp bedenip dur. Çınar boýly ogul senem. Han haseret, hamyry da ýugrup otyr syrka wenem. Hany derrew eliň ýugda, iýjek nanyň özüm ýugur. Ejem jandan aýlanaýyn. Döwür şeýle döwür. İki mellek ortasynda gyýgyrşyp dur iki goňşy. Ýeke garş ýer üstünde turýar watançylyk urşy. Agam, sen bir parhlyrak bol. Näme gerek munça bagyr. Parhly bolsaň, narhyň bolma. Döwür şeýle döwür. On otoglu köşk gurupsun, kişigaga, berekella, ýöne bu 10, köprek dälmi, 4-5 sani, gara kella. Gürýän weli, bir aýlyk däl, kiýhejin örän agyr. Aýlyk bilen iş biten ol, döwür şeýle, döwür. Maskawişli, jugully, köp duşup döňüli ýolla. Bugün bolsa garajynda lowurdap dur mele bolgy. Bir maşyna näme gerek? Munça rol, munça teger. Satyas alyas satyas. Döwür şeýle, döwür. Köşüp nire howlugy ýarsyn? Ajalamy, jenayata. Kabinanda mele gelin. Özüň bolsa juwan aty. 5-10 mint giç barsaň da toý eder sabr. Döwre gara sürmek gerek. Döwür şeýle döwür. Ay goňşy jan, aýaklaryň kesillele işimizden ozallara täýetdiýän çak düşmezdim düşegimizden. Ýatlaşardyk geçenleri, okoşardyk goşky, şygyr. Şygyr pygyr ýatdan çykdy. Döwür şeýle döwür. Magadynyň takrap ýatyr. Planyň hem uklap ýatyr. Gerek zady, geçgel zady, haçan aljak? Mehmet müdür. Bugün ertir. Gutordyla takat sabır. Zat bermesen, zat berden ok. Döwür şeýle döwür. Aho dogon, dün dämedi. Öz dostuňa wepaň hakda güp edip gant derine and içerdiň tokko. Innem dosta şyltyk atyp düwläp ýörsün gowur. İşim bitdi, andym gitdi. Döwür şeýle döwür. Öňümden bir ýigit çykdy.
70 ýaşly garry ýaly. Dünem daýawar ýigitdi, dağda biten garga ýaly. Bugün bolsa garynjadek, zordan ýörýär, gyvyr gyvyr. Şahyr ýör bir, üçleşeli, döwür şeýle döwür. Soradym men döwre wakyp, dogrudanam şeýlemiň sen, hana andyň, han haýaň, serhoşmyň sen, telvemiň sen. Döwür maňa jogap berdi. Men hemişe size waly, ulal diýän hem adam oly, kiçel diýän hem adam oly. Bir çekýär gaýra tarap, bir çekýär giýje tarap. Ulu çekýär ula tarap, kiçi çekýär kiçe tarap. Ýagşylyga arka durdum, yamanlary gaýgyrmadym. Dogruluga çağırdım men, egrilige çağırmadım. Yalan gepi diýmedim, döwlet pulun iyi diýmedim. İki sagyrın bahasyna köýüne gidip geýdimedim. Münme üçin maşin verdim, 150'den bassymedim. Daranmaga darak verdim, dördörümün kessimedim. Dynjalmaga wagt verdim, okamaga bagyt verdim. Juýuňyzdan hak almadım, öz kisemden mut verdim. Buğdayıňyz orup berdim, pagtaňyzy ýygyp berdim. Her gün işşek süýdüňizden güjür dedim, sagyp berdim. Söýüşseňiz ýigit berdim, söýülseňiz gözel berdim. La katmaga söz tapmasaň, goşgu verdim, gadal verdim. Dertleseňiz derman verdim, işleseňiz zähmet verdim. Ýaşamaga al baýdakly, adalatly döwlet verdim. Bededim men egniňizi, doýurdum men garnyňyzy. Ýöne weli käbiriňiz, ýele tutup burnuňyzy. Bar garany maňa sürtüp, esseňiz de uly gowur. Dünýä döre bolan näller, meniň ýaly uly döwür. Siz etmeli ömrü ömür, siz etmeli döwrü döwür. Ay günüňiz batmagy. 60 ýaşly, 70 ýylky soplar az galypdyr. Ay günüňiz batmagy. Çöl derede tadı görmän tilkiler hyýal eder yatan şiir atmaga. Gargaýdar ýokdur mennek şabaza. Mün garga ýygylsa degmez bir baza. Güne gargyşadan sar kelpede dem çekedir ajdar hany ýutmaga. Alsak kek 100 torsuga tutturmaz. Şiir beçesi towsun tilkä attyrmaz. Ölü ýylan 100 kelpede ýutturmaz. Han aklyň bu işlere yetmäge. 70 ýaşap ýad etmezler towany. Horram bilen oýnadyrlar gawhany. Kapırlar kast edip yıksa käbäni mümkür barar ağacını satmaga. Görün bu eyyami bakyn gerdişi, pakira zulmetmek bollu verdişi, hak yoluna doğru giden dervişi koymadılar öz haline yatmaga. Yüreğim savırdan, gider karardan, yaman iştir, buğuz olmak ererden. Bidara gelip men, beyle diyardan, jür olup men, başım alıp gitmege. Mağtım ulu aydar,
Bagtym biweçdir, gıybatym güýçlüdir, akbalym keşdir, niyetim käwedir, hyýalym haşdyr, ihlasym bar, haş towabyn etmäge. Gul bolgul. Bir döwlet ýylyň bege bolýançaň. Döwletliğiniň gapsyna gul bolgul. Bedasyl we gullugyna galynçaň. Asyl weň saýasyna kül bolgul. Yamany goý, ýagşylyga göz ýyller. Kel hemeçem öz oglanym gözellir. Gargyş gurdum, zürriýadyny azallar. Goýun kimin, çar tarapa il bolgul. Süleyman sen, mura bir ulak goýgul. Sözünü dinlegil, jogabyny aýgyl. Häkim bolsaň, halky gün gibi çoýgul. Akarda suw, ya öserde yel bolgul. Ne işdendir, yatıp nevsin mesleseň. Akmaklykdyr, özüň ýaşy toslasaň. Her badarda rowaç bolmak isleseň, ýaşylaryň kisesine pul bolgul. Magtym guly bardyr demin hesibi, irgiç yeter her bennäniň nesibi. Kişi bolsaň goýgul guru täsibi, ýagşy yaman barçalara dil bolgul. Bu işi benne sen betişe batırlyk etme, alnыңda oýarlar, olgun bu işi. Nefse uyma, şeytan rayına gitme, hıcalata oýar, bilgin bu işi. Nefsin aydar, urgun, bu urhüzürdür. Canın aydar, hay, dur, Tanrı häzirdir. Sen görmesen, ol hasana nazırdır. Utonun, eýmenigin, goýgun bu işi. Bir ýolly günä var, bir ýolly sowap. Arasatda senden isterler jogap. Halala hasap bar, harama azap. Şeki ýokdur, ýada salgyn bu işi. Ömrüň geçip baran, ýazdyr bir sagat. Ne bolar bu ýazda, eýleseň tagat. Sowaba şatlyk bar, jürme hajalat. Boynuňa almagyn, gelgin bu işi. Başyň göge, göwsüň ýele göterme. Köňlüňe gorkuýuny çala getirme. Yürekde ýok sözi dile getirme. Ihlas kulagyny çalgyn bu işi. Musafirsen, mukim işin gurarsen, bibaka dünyada nice durarsen, munna ne iş etsen, onna görersen, ýagşydyr, yamandyr, olgun bu işi. Şeytan aydar, şerin işdir, aza goy, Rahman aydar,
Nefs umydyn üze goý, magtym guly, tur, goluňy köze goý. Eger döze bilseň, kılgın bu işi. Düşman geldi, levap boyun o deyle. Turun beyler, ol dövüşe baraylayın. Şahmerdan, Murtadanı yad eyle. Bolun beyler, şol sevuşe baraylayın. Er yigitler, gadap günü çıkanna, düldül vöküp, asman sahi bakanna, çağlar dolup, gırmalı gana kanna, erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Gör oğludan, şugun alıp tilsimi, Kur'an açıp, gel içeyli kasamı, şugun bolsun, isgenlerin kısmı, erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Şahmerdan gelip gollar bizleri, kırk erenler yola sallısızları, gana boya büssü, başı, gözleri, erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Nesip budur, tiz can almak borcundur. Biler olsan, mağşar günü harcındır. Türkmen yigit, Mir Haydar'da harcındır. Erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Seydi Aydar, geçtem şuun canımdan, levap taşın boyap, gızıl ganımdan, namart yigit gitsin, menin yanımdan, erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Bir kere döndü. Eya dostlar, adam mari, her bir kere döndü. Karun gibi yığıp mali, barsı hayyara döndü. Haram yığar bollu baylar, yaştı günü, gözel aylar, bizim bu eşretli caylar, gul kırnak bazara döndü. Dağlarda bent bollu siller, üsmü galli, gelen yeller, gurgan, göklen, acab iller, yağdan güzere döndü. Tılla tağıtta kapılar, dövür aylanıp yapılar, İşan, molla, pir, sopular, ilata, adara döndü. Dermansız galanlar dertler, veyran volly, köşkü yurtlar, ata çıkan bizim mertler, zannanna, biçare döndü. Yören bolmadı sogaba, harami dönne gassaba, seher çağı, ösen saba, neyley inni nara döndü. Neyley gün ve günnün yaman, il günümü tuttu duman, mert aslında acab çaman, bak bugün ol hara döndü. Diller diyer, görüp görüp, akıl keser, sorup sorup, ençe mertler boyun vurup, namarda yesire döndü. Uyottan gallı denanlar, namart dollu,
çok merdanlar, iyil içinne şalar, hanlar, göya sokçuk mara dönni. Bir peri oturmaz sayına, gark goluptur dünya huna, namartlar uşap mecnuna, lolular gör yara dönni. Bir söz deydim, bilsen dayak, şondan dadır, bollum tayak, nadan, haram sopısı yak, peş geyiptir, pire dönni. Yağışlar üstünden etlep, pulun tamamlarına dağıtlap, bihuda Tanrı'yını yatlap, namart canın bire dönni. Akıllan ayrıllı başlar, derya bollu akan yaşlar, hak bermegen uğru huşlar, akıl sözler sere dönni. Alar bolli herkes ığıp, bayarlayıp, malın yığıp, iyil içinne miskin soyup, bahillar süt hora dönni. Ereyiptir dağlar daşı, namart dolly, mert kardeşi, mağtım ulunun göz yaşı, ol denzi hazara dönni. Beyle, alım bir darağıttır, İslam sayesi, ser çekmiş asmana, şahası beyle. İmanı kuvvat bir, onun mivesi, pula layık gelmez, bahası beyle. Göz yumup açyança, hayrul mursalin, mağraca yetirdi Cebrail emin. Dünya deyip ad birler, asman-ı zemin, şemala kurulmuş binası veyle. Amalsız mollalar, hükümsüz hatlar, İslam'ın yoluna salıpsız otlar, ari pullamenlir, kuyruksuz itler, giyceler yatırmaz, govvası veyle. Alimeyesi, alımlarına bakmadılar, haramdan ellerini hiç vakit çekmediler. Salgıma çaparlar, haka bakmadılar, mollalarının sap, hayası veyle. Ak sakkal ederler, oğlunu şoktan, maslahat sorarlar, donnan, kuşoktan. Garip bolsan, yağşı görmede şekten, kadıların halka, azası veyle. Aklına iş buyur, ecillik etme. İş çalışsan, ajdarhadan gayitma. Özgöler etse hem, sen ödün etme. Söz bolur gıyvatın, enesi veyle. Haram hor dervişin, erimez bağrı. Zahir riyadır, batını oğru. Şeriattır yollar, eliptek doğru. Rast olmaz Musa'nın hasası veyle. Üyünün eşkar eden Asiya olsa, özünü bileni Rusiya olsa, peşgeyenin bari evliya olsa, köpölmez ilin günahsı veyle. İli ağlar batır barmağın bala, ayalın okar sen
çermenip bile, bu dogda hıy bolmaz, sormagyň bile, işsizin elbette azasy beýle. Milleti anlayar, işan mollalar, eçilenne berer, hürgüz, hüllüler. Hemmesi ansatdır, gızan pilleler, tuton orazası, namazı beýle. Dowzahy diyersen, dutar çalany, behişde eýlersen, hüşralany. Bular toýa, sen gözlersen öleni, pirlerin dünyada bolasy beýle. Zahyryn düzedip, mekrin hatmedip, perişan halini illen ketmedip, hyzmatyn etmesen kapır hükmedip, gargyşdan yamanlar dogasy beýle. Kemine dir, hata işin vapırdır, bennesi asidir, öz gapıldır. Musulmana kapır diyen kapırdır, kapırın dogzakda cezası beýle. Hewesidir. Adam ogly, pikrin, zikrin, yalan çynyň hewesidir. Häzir bu pikre gidersen, bir gün derde goýasydyr. Bir gün girer, ýere başyň, unudur kogum gardaşyň, namazyň, rozan ýollaşyň, bir de tiliň senasydyr. Aňdaşarlar sagda, solda, şeytan yol keser bu yolla, erkli gorgan, agyr dalla, şeriatyň galasydyr. Bu jahanyň sermayasy, rızık sebäbi, hak sayasy, yer diregi, gök payasy, derwişleriň dogasydyr. Geçer ömür, öter bu dem. Ne yürüyürsen, gedem gedem, pileraya salan adam, seni gurçuk iyesidir. Dağlar vardır, daşlar vardır, yazlar vardır, kışlar vardır, yaman yoğud işler vardır, başa gelen duyasıdır. Mağtım uly, aşk meydanlar, bu meydana giren canlar, canın hem tenne meyhmanlar, beren bir gün alasıdır. Turasın geler, gözel vardır, gözellerden ziyada, onun hizmetinna durasın geler, edepli, erkanli, mulayim zada, ta ölünçen bile yöresin geler. Gözel vardır, uzun boylu, alkamy, garankı gecede düşer yalkamy, sözlögen sözleri, misli bal gibi yanağından posa alasın geler. Gözel vardır, günne günne görmeli, şol gözelin sıya zülpünü örmeli, döküp hazinanın barın vermeli, onun sevdasına bolasın geler. Gözel vardır, ak kağızdek bilegi, can içinne bile olar yüreği, andak gözel mert jigidin geregi, ne hacet islese beresin geler. Mağtam oly, sayın gerektir gözele, herne kısmat dolsa, tartar ezele, dünya malın harcet, yağışı gözele, yamanın yanından turasın geler.